Ayal maşgala öýüň ojagyny goraya diýmek näme? Köp gelňeýler şoňa düşünmeýär. Ayal maşgala erkek kişiniň görmeýän urşta ýoşuny alyp çykýar. O diýmek näme? Erkek kişi ýerdenen akşama çen işde, ol biziň aladamyz etýär, gazanç etýär. Şu çagajyklam jaýly bolsun, işikli bolsun, aç bolmasyn, iýje, geýje bolsun diýip aladamyz edip kynçylyklary geçýärler. Ha o ýöne käbir erkekler samsyklabamýar. Ýöne käbir erkekler bolsa, alada edip, ýerdenen akşama çen işläp, gazanç edip biziň aladamyz etýär. Öýe gelen soňam biz ayal maşgalalar owadança bolmaly, özüňe seretmeli, öý arasda bolmaly, çagajyklaň arasaja bolmaly, çagajyklaň garny dokça bolmaly. Erkek adam öýe girenne şo daşyndaky stresslerden aýrylmaly, özüni rahat duýmaly. Egerde siz şoňal ayal maşgala bolsaňyz, erkek kişi hiç haçan daşyndan hiç zat gözlemez. Adamymyz öýe gelende spakoýstwa döretmeli. Adamymyzyň kelesi diňjalmaly, çagajyklaňa gelip aglaýar, resk oturup şu çagajygy alyp gidip aňarda güýmäp kellesini agyrtmalylar. Hani göreýän erkek nirä gitýär. Sağ olun.